Ama devletime sığınan mazlumu asla vermem. Biz babamızı istiyoruz. Lütfen bize yardım edin. Bir açıklama yapın. Bizim babamızdan başka hiç kimsemiz yok. Bizim babamıza ihtiyacımız var. Fakat Türkiye'de. Tamam da kimi tutturacaksınız? Kimi tutturmaly? Düşünmedim. Ihlas. Bratok, kimi tutturmaly? Tutturmaly. Eski dedi, men bir zat dedi, tutturjak manda oturan da Yok kimi yok. tutturmaly? Bu e, kara Kayyada Примерно oturma, soru ben oturma, tutturacağım bir sekund aka. Дайте отвечу. Ihlas kara. Ben e, neme общественный деятель, да, а, примерно aktivist, активный, да, именно sport, hak ýerilen ýerlerde, kökmediň ýalňyş alyp baran syýasatlarynda men şu zady ýa şunda çykyp arkaýyn bilen aýdy bilemen. И мне угрожает Türkmen Türkmenistana barsam, awa maňa e, meniň haýatyma угроза bar düşündüň. Şunaka adamlar al gidip bilemlerdi dep sorady. Bizler de Ha. bizler dokumentalny обосновать etdik то, что bizler de Türkmenistana barsak bizleri просто ýitirediler. Düşündük türmelere basadylar. Bizler обосновать etdik.